täze ýyl. Gursaklar şatlyk şowhuny besläp, watandaşlar ine täze ýyl geldi. Hedil edip goşgy ýazdym höwesläp. Sebäp hemmämide täze ýyl geldi. Ömrüňiz bolsun destanlar kıssa, bolun işiňizde ýüz ezber ussa. Köne ýylla galsyn gaýgydyr gussa, watandaşlar anha täze ýyl geldi. Çıkarın öýkäni kiýnäni ýatdan, Allah aýyrmasyn saglykly batdan. Paýyňyza alyň şygyrly hatdan, bir ýyllap garaşdyran täze ýyl geldi. Saglyk bilen uzak ýollar açylsyn, ilah Allah bagtly ýollar geçilsin. Nesip bolsa uçak ýollar açylsyn, boşluk watandaşlar täze ýyl geldi. Size nesip etsin dünýäň gowlugy, gazanyň herişde günne şowlugy. Bu ýyl en şallasa agtyk çowlugy. Watandaşlar hemmämide täze ýyl geldi. Pikirleriniz gowy günlere garışdyn, saglyk diňetide tarap ýarışdyn. Bagat siziň gapyňyza daraşdyn, öýköleşen bolsa derrew ýaraşdyn. Sebäp bir arzyly täze ýyl geldi. Köňülleriniz batsyn gowy hyýala, ömrüňiz hiç gaçan bolmasyn ala. Boş oturmaň, dilek ediň Allaha. Görýäňi-de joşuň täze ýyl geldi. Ýowuz pikirleri getirmeň başa, dilegim bagtyňyz bölmesin daşa. Goý kalplaryňyz meňzesin galama gaşa. Ýetiň saglyk bilen siz uzak ýaşa. Taňry sizi hiç goýmasyn göz ýaşa. Öýe saglyk, ýene ryzyk, döwlet daşa. Mehribanlar, ine täze ýyl geldi. Owadanlyk baky ýardyr türkmene, täze ýyl ýeketäk toy bayram sene. Edid watandaşlym, depäňe deňe, uzak garaşdyran täze ýyl geldi. Şatlykly günler sowulup geçmesin sizden, täze ýyl gutlugyny alyň siz bizden. Razy bol köne ýyl, sen hemmämizden. Inne bir arzyly täze ýyl geldi. Başymyza täç bolsun bagtdan biçe, başlanan işlerde bolsun netije. Sowulsun başymyzdan aýralyk giýje, uçak ýol açylsyn täze ýyl geldi. Hemme bugün täze ýyla ätleýär, hoş günlerimiz barymyzy ýatlaýar. Şahyryňyz täze ýyly gutlaýar, ýylgyryp bosagodan täze ýyl geldi. Täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun.